Böyle selamun aleyküm. Men Nakibullah Türkmen Tünekeden takallısmam nazari bolýar. Mana şol gözel 3 yıldız bernamasına Türkmen filmden men bir şol iştirak edipdim. Bir kompüter, laptop. Mana şuň gowuşda Türkmen film tarapdan reislerden köp hoşallyk bildirýän we bu sogatlary goýan dostumyzdan harışda bulardan köp hoşallyk bildirýän bulamam her ýerde bolsa yani size suwum soğuk bolsun. Mana bir laptop, kompüter men elime özüm Türkmen filmin bernamasyndan gazandım. Bir kompüter, bir paýa kompüter, laptop gazandım dostlarymdan köp hoş boldum. Mana goýan dostlarymdan harışda dogallamyzda köp hoş boldum. Bir Türkmen film bernamasynda gelip bu mehman bolup mana bu kompüterim hazır elime gowşurdylar. Köp hoş boldum dostlarymdan.